Akademiýanyň 4-nji bölümine hoş geldiňiz. Bugünkü sapaklarymyzda gaty köp gyzykly we gerekli temalar bar. Bugünden soňky sapaklar, indiki sapakda ýagny 5-nji bölümde öwrütjek zatlarym. Haýsy birja brokerda, haýsy birja broker saýlamaly, haýsyna sdelka açmaly, aýtynda sdelka näde açyp bolýar, öwrenendiň näde praktik edip bolýar, ondan soň trading we näde ulanmaly, näme brokerlar, birjalar näde ulanmaly, MetaTrader bolmaly, şolar etýär. Bu garaz analizaky esas temalardan biri we soňky tema diýmäň. Ondan soň siziň islegiňize görä, ýagny şunu düşünürmün, düşünür diýen islegleriniz bolsa, şolarym düşünürip aýry video edip bilen, ýöne şu wagt analiz, şu wagt bootcamp boýunça, ýagny akademiýanyň öwrütüş sistemasy boýunça soňky sapakda diýsegem bar. Indiki sapak ýa öwrenilňi, ýagny teorik öwredenler näde praktik edip bilen, şonu düşünýär. Indi ýuwaş-ýuwaşdan başlaýaly. Geçenki edek men size Fibonacci'ni düşünürjek diýipdim. Fibonacci'ni dogry ýagdaýda iň aňsat şekilde düşünürjek diýipdim. Indi Fibonacci'den başlaýaly. Görüşüňiz ýaly. Şuraýalyk bir trend çyzdym. Trendde aşağı taraplarından yukarı taraplarına öwrilen bir trend. Yani bullish taraplarından. Long diýip beledim bolsa. Indi şu taýda görüşüňiz ýaly. Garada equilibrium we premium diýip duran data. Men size näme diýipdim geçenki bölümde dogry düşünürmesem. Bizim üçin Fibonacci'daky iň gymmat zatlaryň biri 0,5 bölegi bilen 618 bölegi diýipdim. 1 bölegi trendin başlayan yeri, 0 bölegi trendin gutaryan yeri diýipdim. Indi 0,5 bölegi bize näme gerek? Eger grafika hakykatdan şu trend boýunça, ýagny long taraplan gitken bolsa we şu trend boýunça hakykatdan ýene ýokary gitmek isleýän bolsa, belli bir ýerde iýde çekilýär. Ana şu taýda görüşüňiz bar, şu taýda iýde çekilipdir. Şoraýalyk iýde çekilýär. Şu iýde çekilmeler hemişe her grafikada bolýan bolanak, hemmesine bolanak. Yani forex bazarynyň başty 80%'ine bolýar. Şu iýde çekilmelerde, ýagny geri çekilme, retest diýerdi olara. Ana retest diýip ýazarym, şunu bellä goýun, şu iýde çekilme diýmek. Ýagny geri çekilmedi diýär. Indi forex bazaryna 80%'lik iýde çekilme diýilýän gurrunma. Indi şu iýde çekileni biz näme bilen şu trendin hakykatdan ýene ýokary gitmek isleýänini bilmek üçin, ana meselem şu wagt men ýokary tarapdan çyzdym, şu ýokary tarapdan gitdi ýöne. Ana diýel trende de şeýle. Yani sizin belli zat ýok. Yani ýokary tarapdan gitmek mümkin, aşağı tarapdan gitmek mümkin. Indi şu ýagdaýda näme etjek biz? Aýryň şunu. Şuna Fibonacci diýeriz. Çekmek üçin başta zaten men size tap bereýin, nerden tapjaňyzy. Şu galama basýar, aşağıda galama. Ondan Gann we Fibonacci diýilen bölek bar. Ana şu ýyldızly duran Fib düzelmesi diýilen basýaňyz. Ondan soň trendin başlan ýeriniň hökman berdim. Trendin başlan ýerini çekilýändir Fibonacci diýilen bar. Şu trendin, ýagny aşağı tarapdan bir trend vardy. Ondan şu trend öwrüldi, ondan ýokary tarapdan bolýar. Ana şu trendin başlan ýerinden alýanyz. Trendin iň soňky iň ul derejeli ýeten ýerine çeni çekýäňiz. Ana şu taýda. Iň ul derejeli ýeteni çekdik. Ana näme görýär şu taýda? Görüşüňiz ýaly 0,5 bölegine gelipdir grafikada. Ve biram var şu 0,5, 0,618 bölegine ýöne gelmeýär. Indi Fibonacci'ni düşünürüm mesela. Fibonacci bize näme gerek? Long taraplan grafikada, ýagny bullish taraplan grafikada amatly ýerden girip bilseňiz, ýagny dogry ýerden girip bilseňiz, mesela siz häzir long taraplan şu taýyny take profit edip belleýän bolsaňyz, şu taýdan girseňiz köp gazanmaýaňyz, ýöne premium böleginden, ýagny bizim üçin 618 bölegi gaty gymmatly diýilmi? Ana şu bölegde. Şu bölegi üçin iýde çekilme etse, indi siz şu taýdan girseňiz gowazanarsyňyzmy equilibrium böleginden ýa-da 618 böleginden girseňiz. Şu taýdan girseňiz gowazanýar. Şu taýdan gireňizde risk reward, ýagny risk kazanç häzir onuň düşünýän, risk kazanç deňgesini gowa turtup bilýäňizde şu taýda uly derejeli risk reward alyp bilýäňiz, ýagny 1,3, 1,4, 1,5, 1,2 ýaly. 0,5'ten girseňiz edil onça almaýaňyz, ýani o taýym normal.
Inni 0,5 bölügüne ekilibrium diýilýär. Orta derece. Premium bölügüne de 618 diýilýär. Inne premium discount diýilýär menadir long tarapdan düşünýär bolýar. Premium bölügüne 0,618 diýilýär. Bellek goýun. Inni gördük şu grafikada, häzir grafikadan görkezýär. Ýokary tarapdan grafikada Fibonacci bize amatly ýerden girip bilmegi we dogry risk reward bejermegi başartýar. Biram mana şu sanlaryň köpüsini aýryp bolýandyr nastroykadan. Bize esasen gerek sanlar 0, 1, 786, o da köp gerekki 618 bilen 0,5 derecesi gerek. Ondan daşgary hiç bir san beýdip aşagdakylar zatlar wapşa geregimize däbilen. Inni şu aýdysmär 618 0,5 bölügüne 0 bölügüne şu ýokary tarapdan trendde ýokary tarapdan bir trend bar bolsa aşagdan başlap ýokary tarapdan trendde aşagdan başlap çekýäňiz Fibonacci'ni şeýdip aşağı tarapdan trendde bolsa-da tersine iň ujundan tutup, ýani iň ýokarysyndan tutup çekýäňiz aşağı tarapdan. Şeýle. Gysgaça Fibonacci çekmek şeýle kyn zatdy. Indi aşağı tarapdan trendde de görkezýän. Indi aşağı tarapdan trendde de şuraya ýaly. Şeýle bir trend başlady, ýani ýokary tarapdan trend gidip durdy, ondan belli bir bölekden soň MSS boldy, liquid sweep order blokları da IFBK boldy, bar şekilde aşağı tarapdan trend öwürlüp başlady. Indi şu ýagdaýda trendin iň ujundan başlap iň aşagyna çenli gördük. Şeýle bir zat edelim. Indi Fibonacci'ni alýas, iň ujundan başlap iň ýokardan alýas çekýäs, iň aşaga çenli ýeten ýerine çenli. Bolly. Ana görüşüňiz ýaly 618 bölügi biziň üçin discount bölügi. Ýagny aşağı taraplaryna discount, ýokary taraplaryna premium diýilýär. Ana görüşüňiz ýaly discount diýilýär, şu ýazyp goýanmy bellek goýun. Indi aşağı taraplaryna premium discount diýdiňiz bolsa tapawut ýok. Bir aşağı, bir ýokary bolsa beýle aýry-aýry ulanyp durmak gerek. Premium discount diýdiňiz bol 0,618 derejeniň adyny bilseňiz bol. Beýdip premium discount bolýy bellemek gerek. Bu tekderinde dursan kelleňize garsan bol. Indi 618 derejesine gelýär, ana şu ýaşylçyly şo taý gelip bilse şu iki kanalyň 0,5 bilen 0,618 arasy bizim üçin marmalat ýalyk gelir. Ýagny bir aýy baly görsen näle algaýan bolsa, bir bal oň üçin näle gymmat bolsa, bizim üçin şu 618 bölügi gaty gymmatly biz ýaly trader, forex traderler üçin. Onda şu Fibonacci'ni ýokman ulanyp eger düşünmedik zadyňyz bolsa Telegram'a alsam kanalda Telegram profilim duranır. Gelin görüň sorak arkaýyn. Garşylyksyz kömek etýän kom hem adam bilýändir garşylyksyz kömek etýän. Fibonacci gysgaçaýdan şeýle. 0,618 bölügi bizim üçin premium discount, iň gymmatly bölük. Esasen şu trendin dowamlygyny bilip bilmek üçin şu trend ene aşağı tarapdan gidermi ýene ýa ýokary tarapdan gidermi şonu bilip bilmek üçin biziň ulanýan adymyz Fibonacci. Fibonacci'da premium discount we equilibrium bölük. Ana hökman 0,618 bölügini retest etmeliyle zat ýok. 0,5'den hem retest edip aşağı gidip bilýär. Siz eger şu 0,5'den edir bu 0,618'de gelir, ay bolmany şo taýda girerini otursaňyz, eliňizden bir pursat ýitirip bilersiňiz. Ýöne şu 0,5'den eger siz ýalkaçsaňyz we goýjak stopuňyzam häzir goýjak stopuňyzam şu edil 0,618'den aşagyna goýsaňyz stop bolarsyňyz hawa ýöne size şo wagt haf uly pursat berilýär. Ýani bir ýitirýäňiz 3 gazanma pursaty gazanýaňyzy düşündiňizmi? 1 ýitir 3 al. 1 ýitir 2 al. Gara soraýar. Şu ýokman men käwagt premium discount'a garaşman 0,5'den aşağı tarapdan bir engulfing candle görse, men şondan giri berýär. Stop bolan ýagdaýymda stopmam hemişe 0,618'in ortaragyna çeken. Stop bolsamam men 0,618'den täzeden girýän. Ýagny
täzeden goşulan сделка diýile ýalňyşmasam. Şoňa oň adyny aýdyp oturmaýyn ýene. Bir сделкаňy stop bolanyň täzeden şu tarapdan сделка açsaňyz, ýagny aşağı tarapdan сделка çamursaňyz, şu сделкаňy stop bolanmalda, siz täzeden aşağı tarapdan сделка açsaňyz, näme täzeden şol goşulanyňyzda ennikide stop bolma ihtimaly belli bir möçberde adaly eger Fibonacci'ye göre girýän bolsaňyz, şu günkü trend wapşe ýokary taraplaýyn bolsa we siz Fibonacci'ni aşağı taraplaýyn çyzyp aşağı taraplaýyn сделка açan bolsaňyz, onda ol sizin hymsyklaňyz bolýar. Başlan bolýan. Täbi aşağı taraplaýyn trendde Fibonacci'ni emiş aşağı nazar et. Bir ýerde trend görýän bolsaňyz we şu trend şu günkü aşağı tarapdan gitýän bolsa, siz wapşe zat pikirlenmeň. Daily bias hasaplamany öwretdim. Hepden äli daily bias nädip hasaplajagyňyzy öwretdim. İkinci bölümde. Daily bias'yňyz long bolsa, wapşe sell ýagny short tarapdan сделка gözlemeň. Eger de daily bias'yňyz short bolsa, long tarapdan сделка gözlemeň. Ol siziň etýän iň ursan tıklanyňyz bolýar. Gayet şaýdany Fibonacci şeýle trendiň dowamlygyna görä ulanýan, trendiň tersine görä ulansaňyz Fibonacci'ni bu yararlanıp bilmeýän, peýdalap bilmeýän Fibonacci'den. Meselem size bir meselem getireýin. Şu hepdeniň 19-njy bir сделкамda men ulantym şunu. Fibonacci'de görýänmi? Belli bir ýerden, ýagny şu öňküň iň ýokary ýerine çekdim şunu. Birazjyk açak düşüreýin. Şu taýyny ýokary kaldyrsam, boldy. Ana görüşüňizler iň ýokary ýerini bellidim. Näme diýipdim bize iň gymmatly ýer 0,8 bölegi we 0,5 bölegi. Ana trend ýokary tarapdan gidipdir. Ýöne şu wagt biz girip ýetişmedik ýa-da bilmedik ýa-da anlamadyk trendiň ýokary tarapdan gitjegini. Indi trendiň şu dowamlykda gidip biljegini nädip bilýär? 0,8 bilen 0,5-iň arasyndaky şu kanalyň dowamlygyny retest etmesine ýagny ýygyny dolanmagyna garaşýar. Näme diýipdir? 0,8'e gelipdir iň aşagyna çenli. Ine biz şu taýdan edip biljek adymyz şu. Şu taýdan ýokary tarapdan сделка açyp bilýär. Şeýle öňküne daha long bölegine ýagny öňkü swing high diýipdir. Resistance bölegine, direnç bölegine diýipdir. Görýärmi? Fibonacci şuraya gymmatsa. Indi aşağı tarapdan bir meselem görkezýän. Hepdeniň belli bir açylşyndan şu wagt meselem getiren, näme görüşüňiz ýalyk? Aşağı tarapdan trendiň iň ýokarysyndan iň aşağı bölegine çenli belleýän, bellenimde näme bolýar? 0,5 bölegine gelipdir, retest edipdir, diýipdir ýagny iňe bilen diýipdir. Ondan soňra näme diýipdir? Aşağı tarapdan hereket görkezipdir. Ýagny trendiň dowamlygy üçin iň uly confirmationlardan biri biziň üçin Fibonacci. Ulanyp düşünmedikler bagda gelin sonra. Öwrenmek palatynda men size palatyny öwredem. Garşylyksyz öwredýän. Garşylyksyz bir öwredýäkä ulanyp. Şoňda Fibonacci temasyny ýapdyk. Eger düşünmedik bagda gelsin Telegramna sorasyn meselede boldy. Ine risk reward hasaplamak. Tradingdaky esasy meselelerden biri. Köp adam öz risk kazançyny hasaplap bilmeýän üçin likvidasiýa düşýär. Likvidasiýa diýeni bütün pulunu nolaya, yani eline bar pulunu yitirýär. Bir сделкада kaç köp risk etýär, bir сделкада kaç az etýär, onuň kaç köp risk eden сделкасы stop bolýar, kaç az risk edenem take profit bolýar, onuň take profit bolýar, hem şunu minusda diýer. Indi şonu çözmek üçin şunu öwredýin. Risk reward bir сделкада näçe risk alýanyň we garşylygyny näçe kazanjagyny görkezýär. Şeýle ýazylýar, biz traderlar diňe baş harflerini ulanýar hökmünde. Ýagny näçe risk etdiň we näçe kazandygyny hasaplamak üçin ulanýan ýolumuz şu. Iň aňsat formulasy matematika professory ýalyk duýany bara. Indi risk reward hasaplamak üçin etýänimiz şu. Risk kazançyny hasaplama formulasy şu. Kazanç bilen risk bir-birine bölmek. Meselem getirelim. Girýän ýerimiz, ýagny сделка girýän ýerimiz 100 bölegi. Stopumuz 95 goýduk. Take profit'im 110 goýduk. Dogry. Indi hasaplamamyzda riskimiz girýän ýerimiz 100 bolan üçin, stopumyzdan 90 bolan üçin 5, kazanç ýerimiz take profit'imiz 110 bolan üçin, girýän ýerimiz 10 bolan üçin we 100 bolan üçin 10. Indi şolaryň bir-birine bölýär.
Onu bölümde çıkan cevap şu 15'e böldüm näçe bolar? 2 bolardy. Indi näme düşünýärdi? Biziň zelka girimizde her bir kazanjak $2 üçin risk etýänimiz $1. Yani riskimiz $5, kazanjagymyz $10. Düşünüpbilimi? Bol hasaplamasy şeýle. Indi geleli ikinji meseleme. Giren yerimiz 250, stopumuz 245, take profitimiz 265. Indi riskimiz näçe? $5, kazancımız näçe? $15. Indi onun bölümümizde 15'e böldük 3 oluyor. O da 1'e 3 risk reward oluyor. Yani siz her koyun $1 riskiniz için $3 kazanıyor. Yani siz şu сделка $1 bilen girseniz $3 kazanıyorsunuz. $3 bilen girseniz $9 kazanıyorsunuz. 3'e köpürtýäňiz de. Riskinizi 3'e köpürtýäňiz boldy. Şimdi herkese 1'e 2 risk reward diýdi, maňa da 1'e 3 risk reward diýdi. Risk reward hasaplamak şeýle. Şugun men grafikada şeýle bir сделка açypdym. Şu taýda görüşiňizde bir order blok bar, ýani ondan soň dönen bir engulf bar. Şu taýda men сделкага giripdim şugun. Ondan soň öňkü swing high nokudyny take profit ökünde belledim we şol order blogu belläpdim. Şu dadyň içine alyp şoň middle point'ynam stop loss edip belläpdim. Stop loss'um şuraya bir ýerde öteni ýalňyşmasam. Şu zelkan take profit öldüğünü şu taýda görüşiňizde alap göni görkezýäň. 1'e 5 diye 5.69 diýeni göni size risk reward'yny hasaplap berýär. Okeymi? Okey. Ýöne indi trading view'da şuraya problem var. Siz giriş aşağı çeken ýagdaýyňyzda şoňa görä ütkötje ýa-da stopuňyzy aşağı geldi stopuňyzy has tar etseňiz onu wapşe köpürdik diýene 1'e 100 zat diýip olaýaklar ýok. Belli bir möçbersiz risk koýan bolsaňyz we şonuň ýokurdaky meselem şu 5 bolsa aşağı diýeli şu stop bölügi 1 bolsa ana şurada bize näme görkezýär? 1'e 5 kazanýar. Eger ýokary karty bolsa 1'e 6 kazanýar. Indi trading view'da ýani tradingde kabul edilen risk kazanç ýagdaýy nähili? Iň ideal standartyny görkezjekdir. Şu hat ýazdym men. Iň normalny risk reward üçin 1'e 1 ýani 1 risk etdim 1 kazandym. Ola pes. 1'e 1,5 1 risk etdim 1,5 kazandym. Normalny. Ortaça ulanly. 1'e 2 1 risk etdim 2 kazandym. Ýani $10 risk edip $20 kazandym. Iň köp bolanlaýan risk reward bölegi 1'e 3 we ondan köp ýani 1'e 4 1'e 5 marmalat ýaly iň gowy men bir daha üçin marmalat ýarak diýsem iň gowsy hökmünde diýenim. Marmalat diýänim men üçin iň gowy zat. Indi 1'e 3 we ondan köp alyp bilen ýagdaýyňyzda iň gowsy ýöne şuraya ýaklatdy. Men size win rate hasaplamany näde aýdypdym? Win rate 100 sanyk сделкада ýani 10 sanyk сделка açsaňyz şonuň 7 sanygy take profit bolsa siziň 70% win rate'iňiz bar. Egerde 5 sanyk take profit bolsa siziň 50% win rate'iňiz bar. Indi risk reward'da şuraya ýaklatdy. Siziň bir strategiýaňyz 1'e 2 berenni ýani bir goýduňyz 2 aldyňyz şoraýarak risk reward'da eger 80% win rate bar bolsa ýöne siz 1'e 5, 1'e 4, 1'e 3 berýär diýip bir strategiyada 50% win rate olanýan bolsaňyz onda siz samsyk bolýarsyz. Ýani şu 1'e 3 we ondan köp size 70% size bary 50% win rate berýär diýelim. Iň köp bolanýan 1'e 2 bolsa 80% win rate berýär diýelim. Onda siziň saýlamalyňyz 1'e 2 1'e 3 we ondan köp marmalat ýalykdygyny bilseňiz size iň stabil şekilde, iň normal şekilde ýani tradingda esasy mesele pul kazanmak däl. Hemmekşem kazanýar. Hemmekşem bir gün 2 gün kazanýar, ondan soň gitip gitgenler bar. Ýöne tradingda iň uly mesele stabil şekilde her gün kazanyp bilmeýän ýöne her gün stabil şekilde trade edip her gün stabil şekilde take profit'inizi ýani her gün bolmany plus çykyp bilmek. Ýani her gün bolmany minus bolsaňyz şu minusyňyzy belli bir mukdarda ýapyp bilmek. Menem stop bolýan ýöne şonda da men günüm belli bir mukdarda plusda ýapylýar.
iň ulum zat şu bir adamyň hakyky güýçli dereceli trader bolup biljegi görkezýän zat. Men bir adamyň ýa uly dereceli trader bolup biljegini näde bilenýär? Şonuň açan stelkalaryna, ýagny näçe stop bolsa bolsun, şonu da şo güni plus şekilde ýapýanyny görsem, bol şol adam men üçin profitable trader bolup biljek adam. Profitable trader diýermem, uly dereceli trader. Yani her gününü, yani uly dereceli trader bolup giden adam men gözümden. Profitable trader. Şöyle ýalyk diýili. Risk reward şöyle ýaly. Siz belli bir mukdarda belli bir riski belleýäňiz. Ýagny 1,5, 1,5, 1,2, 1,3 tapawjy ýok bellidiňizmi? Bolly. Ennekide siz kaçaňyzy şondan geçeňiz. Ýagny bir ýerde ay borlaý, şuýda 1,3 targetlap bereýin, tek profitim 3 bölegine goý bereýin, ýokary goý bereýin diýseňiz, bolly ýa siz özüňize goýan guraly bozdyňyz bolýar. Bozdyňyz bolýar-da. Şoň üçin şey etme. Etçeňiz belli bir risk mukdaryny belläň we şo risk mukdarynyň geçmeň. Risk diýermem. Hasaňyz diýeli $100 puluňyz bar. $100 puluňyz bar. $100 pullu. Siz normalca trade edip pul gazanasyňyz gelýän bolsa minimum risk edip biljeňiz 5%. $100'nyň 5%i näçe? $5. Dogry dälmi? Indi siz 1-2 gazananyňyzy $5 risk etseňiz her sdelkada $5 risk etseňiz kazanjagyňyz näçe? $10. 10 san take profit'de eýýän $5 onu köpeltseň $50 goşulýar. Düşündiňizmi? Gysgaça aýdana şol ýaly. Yitirseňiz 10 san stop loss bolsaňyz dur. 10 san stop loss bolsaňyz $50 bolýar. 10 san take profit bolan ýagdaýyňyzda $10 kazanjagyňyz üçin $100 goşulýar. Düşündiňizmi? Siz $5 risk etdiňiz. Hawa, ýöne siz belli bir mukdarda binäýdiňiz bar bolsa, meselem bolmanda 50% binäýdiňiz bar bolsa, 5 san sdelkanyň gitsin, yapylsyn, stop bolsun, $25 ýitireň. 5 sanam take profit $10'dan. Onu 5'e köpert näçe? $50. 50'ň 25 aýyr, 50'den 25. Hana sen eýýän mena $25 5 san sdelkan stop boldy. $25 minus'a gitdi. Ýöne sen 5 san sdelkan take profit boldy. $50 plus goşuldy. O öňkü minusyňy hasap etip aýyrdyň, $25 plusdy sen. Düşündiňmi? Trading şu. Alsaňa trading. Alsaňa risk kazanç hasaplamy boldy. Şey belli bir mukdar risk belleýän, diýelim 5%, 1%, 10%. Eger hasabyňyzyň mukdary uly bolsa, ýagny 300, 400, 500 bilen trade etýän bolsaňyz, size 1% risk etmem yetik. Bir uçmam. 1%, 2%, 3% normal şoýalyklar üçin. Eger $100 bilen başlaýan bolsaňyz 5% minimal normal. 5% yeterli. $50 bilen başlajaklar üçin 10% yo 10%'dem köp. 10% ýaýyn, onda da $5 risk etdiň bolýar. 10% ýaýyn. Ýöne 10 san sdelkan, 10 san birden stop bolsa gün hasap ýarylar. Şonu hasap edip gelin. Ýöne fon firmalaryny görüşdüriň. Men fonlar barda, men ýakyn özüm bir fon aljak bolýan. Onuň fon alansam, fonlar barda pulum ol. Gowy video gelir. Onuň şondanam fonlar näme gysgaça aýdanda pro firmalar bar. Şo firmalar size belli bir sina garşylygyna ýa-da belli bir sinasyz görnüşleri bar. Belli bir sina garşylygyna siz pul berýäňiz. Onuň şo sinadan geçip bilseňiz, size $500, $10,000 ýa-da uly dereceli mukdarlarda fon berýär. O fonlary satyn alyp etýäňiz we sinalardan geçip bilseňiz, fon sizinki bolýar. Ondan şo fonyny sdelka açaňyzda 90% kazanç sizinki, 10%'den pro firmaň özüne gitýär. Olar barda gat giňişe video gelir. Indi geçereýlik temalarymyza. Nerede ýazalar? Risk reward hasaplamagyda düşündik. Indi kill zone session'lar näme? Zonelarda bar. Indi şolary düşünýän. Kill zone'lar grafikanyň iň köp hereket etýän wagtlary, ýagny seanslar diýilýär. Asya, London, New York, Indi
Grafikada şu an kilosonlar açtım. Ona görüşmede karada durandır. Şunu hazırlıkça yapayın. Şunu ne yazıp tapmalı? Şu da kalamın yanına bir kalam var. Şu kalamın yanına da bir şuraya çizgi var. Şuraya bastım göstergeler dipti. Şuna basıp Killzone dip yazanızda şu da ICT Killzones Pivots TFO dip durandır. Şunu taylayınız. Onu şunu taylayınızda basanızda grafikanızda şuraya basıp oluyor. Asya, London, Olbul. Ne? Kısaca aydınlı. Ee, Bu indikatör bize killzone'ları yani seansları görüyor. Trading'de session'lar yani seanslar, session diyemem şu yani killzone sesyonlar diyelim. Seans kısaca aydınlı. Şu seanslar bize ne hemen görüyor? Grafika şu seans açılan yani mesela şu Asya şutayda açılıp dura. Hani görüşme diyorlar asa lala diptu. Şutayda açılanına şu yapılyanca grafikanın şuat has volatilitesinin köpülceğini yani hareketinin güçlenceğini görüyor. London'da da şeyle, New York'ta da şeyle hemmesini her türlü killzone'lar bir de grafikanın şuat has ul dereceli hareket edip bileceğini görüyor. Kıyıtkaçaydığını şuraya. Şu session yani sesya belli bir seans açılan vakti hareket güçleniyor. O dereceli hareket böyle ve manipülasyalar böyle. He, olurum düşünülecek. Esasen şu ICT, SMC konseptlerini uygulayan adamlar için yani meaningsiz ve öğretilen konseptlerim uygulayan adamlar için katı kımmetli. Ne? Yazılanı ne yazılıyor? Ne yazılanı şeyle yazılıyor. Session, seans değil ya. Yani session, seans ne mi? Grafikada käbir finans merkezlerinin açılayan vaktları var. Açılayan ve yapılayan vaktları. Sydney, Tokyo yani Asya, London ve New York. Şular belli alın. Şular grafikada belli bir finans merkezlerinin açılış ve yapılış vaktlarından döreyen kizonlar. Esasen en ulu hareketler London bilen New York'un çakışmasına ve New York'un açılmasına döreyen. Mıng sağladı yani şu atkı sağladı görüyorlar. Yani London'un açılayan vaktini görüyorlar. 10:00 ve 12:40 işareti. Asya 7'den saat 4:00 bilen 7:40 işareti. New York PM 21:30 bilen 23:40 işareti. New York eyleki 20:00 bilen 20:40 işareti. New York eğimim orta 17:30 bilen 18:40 işareti. Inni bular gördüm. Bu sağa aytken saatlaman belli koyun. Kizon gün içinde ulu dereceli liquidity ve güç hareketlerinin karşılayan vaktları. Esasen şu vaktlarda men size kaçan. Yani Asya'da kendisi kaçamak London'u ağrım ağrım açan New York açıldı mı? 9:30'dan sonra bollu. 9:30 diyelim. New York'un saati bilen 9:30 oluyor. Bizim saatimiz bilen 18:30 oluyor. 18:30'da New York açılım bollu men bollu trade et başlayan. Yani şu an senin karışan şundan sonra bir stelka karışan tarafıma doğru bir hareket etse şuna giriyor. Onun en bilinen şu hayal kaydışmalı London Killzone'un vakti 2:00 bilen 05:00 02:00 bilen 05:00 New York Killzone vakti 07:00 bilen 10:00 London yapılış Killzone'un vakti olsa 10:00 bilen 12:00 bular New York tağıdırın vakti bilen bizim tağıdımız bilen onam bir Google'a yazıp göreyim şu an men taýyp oturmayın. Google'a yazın New York saгаty bilen Türkmenistan sagatynyň arasyndan gaýdap bagyp diýip, meselem 5 sagat olsa 5 sagat aýryp, ýa-da 5 sagat köp bolsa 5 sagat bolsun boldy. Indi şu Killzone'un işleme maksady bize peýdasy has ol derejeli сделкалар görüp bilmek, has gowy ýerlerden сделка girip bilmek, ýalňyş ýagny fake yalan zaatlary aýryp bilmek bir-birinden. Ondan soň bunun
İngiliz trenerin başlanan yeri olýada şu Asya, London olber şolardan girip bilýär we has dar şekilde stop loss goýup, has uly derejeli kazanç yeri goýup bilýär. Ýani risk reward şeýle bize peýdali. Şunuňmy? Indi näde bolanýar? Asya seansynda baha yatay şekilde hareket etdi. Yani her gün ana şu wagt Asya'da görüşüňiz ýaly uly derejeli hareket bar. Ýöne her gün beýle bolmaýar. Mesela Asya ana görüşüňiz ýaly Asya her wagt beýle uly derejeli hareketler etmeýär. Kiçi derejeli hareketler bolýar, yatay bolýar. Belli bir range döretke, yani swing high'law, şondan geçmeýär. Meselem, açylan wagty belli bir low derecesinden açylypdyr. Onuň nämeseje şo low wapşe döwmendir. Onuň belli bir high ýere döretipdir swing high. Nämesesin şo swing high'dan geçmendir. Asya belli bir range döretke, yani aralyk bir kanal. Şu kanalyň içinde ço aýlanyp durýar. Başga zat etmeýär. London Killzone. London Killzone başlanmaktagyna baha öň bu aralyň üstüne ýa-da aşagyny gysga şekilde döwüp liquiditsinali. Ana şeýle görkezýän. London Killzone 5 minutda geçiren. 5 minutda geçenmizde. Ana London Killzone'da görüşüňiz ýaly başlanyny bahar ki şu aralyň üstüne we aşagyny gysga şekilde döwüp şonuň liquiditysini alýar. Yani görüşüňiz ýaly ya high'ni ya-da low'ny hökmani şekilde belli bir ýerde high döretdimi ya-da low döretdimi alýar şonu. Meselem şu taýda öň bir low döretipdir, Killzone başlanmakdy alypdyr. Onuň şu taýda belli bir derece high döretipdir, alypdyr. High döretipdir, onu alypdyr. Şeýle dowam etdi. London Killzone şuraya ýaly. Öz içinde döreden swing high'laryny alýar öz içinde. Gäy halatlarda bolsa Killzone guturansaň, ýani şu time frame guturansaň, ýani şu seans guturansaň onu da alyp gitdi. We even'den, yani London'da belli bir hareket etdi. Ýöne London'da belli bir ýerde swing high'law döretýär. Meselem görüşüňiz ýaly şu taýda swing high döretýär, bäri swing low döretýär. Onu şu tarapa dogry haýsynyň liquiditysini alsa, yani swing high alsa ýa-da swing low alsa, swing high alan ýagdaýyny şonuň hakyky trendini görkezip başlaýar. Ýuwaş. Onu şol aralykda görüşüňiz ýaly näme etdi? High döretdi, şu high alýar. Ondan näme etdi? Ýene bir şuraya high döretdi, onuň aşağı tarapy näme edip bilenok? Mendise näme edipdi? Belli bir ýerde swing low baha bolsa we şu swing low alanyp bilmeýän bolsa, şu wagt trend näçe aşağı tarapy bolsa-da şonuň ýokary gitme ähtimali bolýar. Şunu diýmedigen bolup bilen, ýani diýdimi? Şol belli bir ýerlerde, meselem şu taýda swing low döretdimi we şonu alyp bilmedimi? Boldy. Ana şu taýda ýapyldymy? We şondan soň şu taýda break off structure emesis etdimi? We şu taýda fairway gap if etdimi? Boldy. Näme etdi? Hemme zat aslında bize şu taýda berilen signali berilýär aslında şu taýda. Şonuň hakyky gidip biljek derejesini görkezýär. Onuň New York açylanan New York'am bize näme görkezýär? Grafikanyň hakyky gidjek ýerini görkezýär. Ana şu taýda näme edipdir? High derejesini alan soň görýärmi? Gelýär. Şoň long. Bon long. Iň soňunda New York PM'de aşağı tarapdan çökýär. Düşündiňizmi? Asya'da grafika yatay şekilde hareket etýär. Ne bir ýokary gitýär, bir aşağı gitýär, näme şey dol belli bolmaýar. Londonda manipulasiýa bolýar. London'a stelka açman, oňarsaňyz açman, açsaňyzam sergap bolup. Londonda manipulasiýa bolýar. Ýöne belli bir ýerlerinde swing high low döretýär we şu swing high low we London ýapylan soň alýar. Ana şu alış eger high bolsa we şoňky daily baýsam long taraplaýyn bolsa, bize şoňyň signali long taraplaýyn bolýar. Egerde
şogunyň diýildi baýysy aşağı taraply, ýagny short taraply barda we Londonyň aşağı bölegini Low'una alsa, onuň New York'un açylşyna da New York'un açylşyna 15 minut 15 minut bide gaty gymmatly. Şu 15 minut garaşýaňyza men indi bölümde 9 strategiýasyny düşünýärdim, 9 strategiýa. New York'un açylşyndaky ilkinji 15 minutdaky şem gaty gymmatly şem. Ýagny şo güniň grafikanyň nire kiçigini ökedebilir. O 9 strategiýasyna gireýär. Onu şo gün Londonyň haýsy tarapy alynan bolsa we diýili baý şo taraply bolsa, bize eýem şo güniň signalini berýär. Ol derejeli. Ýöne, bu da ýeki özüne signal bermek üçin ýetmeýär. Biz o taýda market structure shift, ýani boğazın MSS olmasy, hökman ulanmaly. Liquidity sweep, ýani liquidity alınmasy. Men näme diýdim? Hökman ýa high almaly, ýa-da low almaly diýdim. Fairway gap IFW'ga edilmeli, ýa-da fairway gap'ın middle point'ini geçmän şonu ulanmaly. Order block. Meniň iň gowurýan. Toňky wagtlarda bütün strategiýalarym order block bilen alyp başladym we gaty win rate'im gaty düşürdü soňky wagtlarda. Order block ulanmaýan mawurdy ulanyp geçenki videoda order block'uny ulanjagyny düşünürdim. Indi esasyna kod kill zone ýeki özüde al ýa-da sat diýip signal bermeýär. Ýöne kill zone ulanmak siziň başarma ähtimalyňyzy, ýagny win rate derejeňizden galma ähtimalini köpertýär. Düşündingmi? Şu wagt aralyklaryny ulanyp, şu wagt aralyklary giýilen stelkaçyň esasan New York, Asia men ulanmaýan, London aram ulanýan ýöne. New York hökman ulanyp, şu New York eýim diýip durap. Şonu ulanyp gysgaça aýdanda baha hereketleriniň iň güýçlenen ýeri. We bize şu güniň signalini 10% gorkat bilýän indikator diýsem bolýar. Ýöne 10%. Onun üstüne MSS liquidity sweep, ondan soň liquidity sweep, MSS, order block, fairway gap, IFW'ga goşup bilseňiz boldy. Alsaňyz 100% şo güniň näme signali. Gysgaça aýdanda şolay. Kilzon gymmatsa ulanyň. Indi geleli esasy kelle maqsat we şu videonyň iň uly bölegi bolup biljek mesele. Habarlar we olaryň täsiri. Indi men bunu düşündirmek üçin diňe trading view'da düşünüp bilmän. Ýöne trading view'da da görjekler üçin bir bölegi gorkudaýyn. Men habarlary nerede izleýän? Forex Factor'da promcavetinvesting.com'da. Häzir olaryň görkezip. Indi şu taýda izleme listesine gelip izleme listesinde del. Ana habarlar var. Habarlara gelsek şu gün haýsy grafikan saýlanmyrdyk, meselem gold saýlaly. Gold saýladyk, şu taýdan habarlaryna geldik ana. Şu taýda her türlü habarlaryny görüp bolýar. Habarlar saýlasaňyz şu wagt içine girip ana şonuň az kiň işleýin. Näme bolupdyr hemme zadyny görüp bolýar. Ana habar okap bilmeýän adamlar üçin biraz trading işi kynýar, isläbi. Käy halatlarda grafikada şeýle bir hereket bolýar. Şu görýän ullukan gyzyl şemiňiz belli bir habardan soň dören şem. 20.00 töwregi Fed ýygyna boldy. Fed diýenime Amerikanyň faiz diýenim nähili. Şunu türkmençe näme diýip aýtjam bilemok, näme söz bilen düşünüp bolýar kany. Faiz diýenim prosent, belli bir prosent hökümeti taat bolýar. Dollaryň belli bir prosentde Amerika goşandym soraýar. Bir zady menem de ol düşünüp bilemok türkmençede faiz karary diýär men şonu türkçede. Şu faiz kararynyň ýygyna başlady. Belli bir gatnaşyk guruluşyk boldy we şu guruluşykdan görüşüňi diýäli. Gün çökkä ýekeci şemle grafikanyň nerden nere hareket edenleri edäýin. Şu taýdan short pozisiýa açamyrdyňyz. Başga da gerekki. Şu grafikan okap bilmemek problemi. Meselem, şu günüň diýili baýsy long taraplayna ýokary taraplayna. Hemme köp adam şu taýda alandyr. Ýokary taraplayna alandyr. Ýöne grafikan ämetde şu habaryň başlangyjy bilen, Fed ýygynyň başlangyjy bilen
çökke. Ve hiç ýeri şuň çökmegi üçin, şunuň hiç ýeri çökmegi üçin bir sebäp ýokdy. Hiç ýeri sebäp ýok. Borna ferol gep, Eiffel'e gitmek isändir, trende ulandyr, ol bolandyr, bil bolandyr, ýöne. Onu beýle güýçlü pyrtja şem bilen, ýegeje şem bilen beýle güýçlü ýörep, Londonyň aşagdaky doguny alyp bilme güýçüne ýetme mümkinçiligi ýok. Habar bolmasa beýle hereket grafikada mümkin däl. Däl, wapşe däl. Ya ol dereceli bir $10.000, $100.000 diýe gaçan bolmaly şak tarapdaýyn. Ya da gatul dereceli habar bolmaly. Onda habarlary okap bilmek gerek. Indi habarlary näde okuýar? Indi Google Chrome açýas. Hemme kişide badyr, hemme kişem ulanýandyr. Indi şu taýyk gelýär. Forex Factory programmasyna. Forex Factory programmasyny tapmak üçin şu Forex Factory diýip durar, nokot goýmuş. Şonu ýazýaňyz boldy. Indi görüşüňiz ýaly. Şu taýda her türlü habar bar. Indi habarlary biz nädip bilip bilýäris? Nämämize ýaraýar, nädip bilmeli? Indi şu iň gyrada görýänleriniz sagatlar. Haýsy sagatda biram şular New York sagaty bilen ýazylýandyr, bilip goýun. Türkmen sagaty bilen däl. Bärde sagaty ýazylýar. Onuň gyrasynda haýsy parite bölegine ziyan täsir ýetirjekdigini görkezýär. Birinji habar seriden GBP. Onuň ikinji habar ŞGF. Onuň üçünji EUR/USD. Görýäňizmi? Bizim üçin, ýani men üçin zaten siz bilmedim. Iň gymmatly habarar USD. Ýani dollar. Ýa-da nazada. Şular gyzykly maňa. Şu ikisi gyzykly, başga boljak. Ana şu taýda GBP-da 3 sany gyzyl habar bar-a. Şular maňa wapşe gyzykly. Geregmede. Wapşe geregmede. Onuň şu USD habarlaryna Philly Fed Manufacturing Index diýer. Indi şu taýda Ebram Maraka tiken indi diýenekiniň biri kommentarida näzdir, näçe mança indi diýeni menen bilip diýemek ýöne diýen başla. Grafikada belli bir habar boldy diýenden şol bize al ýa-da sat diýilen signal berenok. Al ýa-da sat diýip görsaňyz görükdirme berenok. Onuň bir habar döretdiýip seni taýdan almak ýa-da satmak tamsyklyk, nalbaýyplyk. Şonuň üçin biz näme etjek? Habaryň nähili bir reaksiýa garaşylýan bolsa, şol garaşylýan reaksiýaga göre grafikanyň şoňa nähili reaksiýa döretjegini, ýagny belli bir adam şu ýene Fed Manufacturing Index habaryna galar ötdi. Ýöne grafikanyň şoňa näme reaksiýa berjegini bilenok. Grafika belki düşer. Hem şoň sen galma ihtimalyň pikirler galar ötdi ýok. Ol öz sebäbi bilen hereket etdi. Indi başta ekonomik takvimi zat etýär. Takvimniň kalendary izlerleýär. Her gün şuraya uly habarlary kontrol etýän. Fed diýilýän. Ýani şu Fed faiz diýenim bar, ki Fed habarlary, gatul dereceli habarlar. Ýa-da enflasyon, SCB, häzir men söýlem tapmaýan. SCB, şuraya SPI, ýani orsça SPI. Şuraya habarlary görýän bolsaňyz, onuň GDP, bam. Häzir men var eger tapmasam bar da etdiňizi şu grafikada ýazyp goýar. Onuň belli habarlaryň şuraya habarlary görseňiz serhap bolarsyň. Ana SCB diýär meselem. SCB habarlary esasan grafikada şuraya gyzyl görýän bolsaň, ana sarlar bar, aranjlar bar, biram gyzyllar bar. Gyzyllar şu gün erwet habar bolup biljegini, bolmagyna sizin üçin problema döretip biljegini görkezýär. Ýani longa mı edip biler, short'a mı edip biler, belli de. Men şuraya gyzyl görýän bolsam, biram USD-de, ýani Amerikanyň dollar rezerwinde şunu görýän bolsam, men ölsem sel kaçmaýan. Ýa belli diýmän ýöne. Ana
Käbä habar wagtysy kaçmany gowy görýär. Risk almany gowy görýärmi? Birazcık däl dogry hereketler mi? Ýöne siziň üçin dogruda dehsadan grafika düşünýän adam üçin wapşy pohum oýnanyp göre grafika ýany başlan we inte habar orbil uraýagdatlary dogry düşünmeýän adamlar üçin birazcık problemarak. Meselem Final GTP. Meselem men şundan stil kaçmaýan. Ýa-da Tokyo Core ACP, FOMC meselem şutar bolsa bizim üçin birazcık problema döredip biljek. Onuň PMI Merkez Bankasy başkanlarynyň Merkez Bankasynyň ýani belli bir bankyň başlygy diýilýär, başgany diýilýär, näme diýilýär, prezidentiniň gurulamasy. Esasan şu Trump gurulaýan bolsa wapşe stil kaçmak. Ýatyryp aýlaýar sizi. Başlan bolýar. Ýatyryp aýlaýar sizi. Onuň şunu eseseňiz türkçede urup bolýar. Men ingilisçe ulanmagy bolýar. Öwreýin men häzir başga düşünjek tatlym üçin türkçe düşünýärmi? Indi bu habarlar, yani şu LCP diýdi, PMI diýdi, GDP diýdi, NFP diýdi, faiz kararları FED, FOMC diýdi, şoraýalak habarlar grafikada iň ulu derejeli hereket töretýän habarlar. Häli New York'ta gaýňurka demekse, New York PM ýerde jol. Häli gorkazdım ýadyňyza düşýän. Şoraýalak ulu derejeli habar, ulu derejeli hereketler edip biljek habarlar bular. Şondan daşly durma şoraýalak habarlar baky. Ana Forex Factory, ana men şu ulanýanym. Men şunu ulanýan, sizem şunlantaňyz hasga bolar. Meňe esasan ulanýan şu investing.com programmasyny saýdyny bolan bilersiňiz. Ýa-da Trading Economics we ýeke gaýra-gaýra girip oturmaý, siz özüňizden bir girip görüň. Bu kalendarlarda, ýani bular kalendar okunda gitdi. Bu kalendarlarda habarlar esasan low, medium, high impact bolup sınıflara aýrylýar. High impactlar, gyzyllar, lowlar, sarlar, oranjylar bolsa-da medium sınıfına girýär. Indi garaşlýan bilen gerçekleşýän zady näme garşylaşdyrmaly. Her habarda şu 3 sany zat bolýar. Häzir men size görkezýän. Ana actual, forecast, previews. Previews diýeni öňkü gelýän informasiýa. Ýani öňkü şonuň zady 8.3 mün. Indi forecast garaşylýan 25.8 mün. Aktual aýdylan 31.2 mün. Indi şu taýda deňeşdirilne meselem bir ýerde garaşylýan 2.8 bolsa, aýdylanyp 3.2 bolsa, ýani şu meselem şu habar enflasyon bolsa, enflasyon näme diýen belli bir adam bilýändir. Bilmeýänler Google Translate'den terjime etsinler. Men türkmençede näme diýilýärini bilemok. Enflasyon garaşylýandan uly geldi. Ýani garaşylan näçedi? 25.8. Aktual näçe? Ýani hakyky aýdylan 31.2. Ýani uly geldi. Uly gelen ýagdaýynda faizlerim. Ya şular türkmençede näme söz aýdylar? Garaşyň ekedi. Men şunu translate etdireyim, näme bolýar? Faiz sözünün türkmençedäki karşylygy gyzyklanma diýer. Dalbaýok, hem gyzyklanma. Ay bolýar gyzyklanma diýen. Gyzyklanma uly galma ähtimal bolup bilýär, köpelip bilýär. Bu esas wagt aralygynda Amerikanyň dolar rezerwini güýçlendirip bilýär. Altyn we şoňa meňzeş datlar, kümüş diýdi, o diýdi, bu diýdi. Ýa-da şoraýa şoňa meňzeş datlar riskli zat görüp bilýär. Basınç görüp bilýär, direnç görüp bilýär. O da altyn we şoňa meňzeş zatlaryň düşmesini getirip bilýär. Ýa-da şunu bilip goýuň, dolaryň galýan ýerine altyn düşýär. Altynyň galýan ýerine dolar düşýär. Şoraýalyk paralel hereket etýär bolar. Ýani şoraýalyk faiz diýdi, FOMC diýdi, FED diýdi, şoraýalyk guruluşlar bolýan habarlar bar bolsa we şonuň aktual bölümi forecast'ten uly bolsa,
ve şol esadan dollar rezervine bolsa boldy. Altın düşüp bilýär. Onsa bilýärsiňiz şu good afternoon diýen bir adam good afternoon diýdim bolly göni zat bilýär. Altın çökýär. Şol adam ýekeje sözi bilen altın çöker bilýän adam şol. Dollar galýan wagt altın çökýär, altın galýan wagt dollar çökýär, şonu bilip goýun. Onun tersi ýagdaýynda näme bolýar? Ýagny aktual 20.8 diýeli, forecast bolsa 30.2 diýeli. Onu da tersi bolup bilýär, dollaryň bahasy beselip bilýär, dollaryň güýji beselip bilýär, altyn support tapyp bilýär. Support diýende de näme diýipdim? Support'tan resistance'a, resistance'tan support'a. Support tapan ýagdaýynda altyn galyp bilýär. Ýöne grafika bazary, forex bazary hiç haçan şo bir reaksiýa göstermeýär. Gen halatlarda aktual forecast'tan uly bolsun, kiçi bolsun bambaşka reaksiýa berip bilýär. Ýani altynyň galmary ýerinde düşüp bilýär, düşmeli ýerinde galyp bilýär. Biramara men şuň içinde köp video gördüm, şu habarlar bardy. Beýle özüme uýanyp pikirlemeňi, beýle düşünýäni görmedim. Eger düşünmedik gawurda arkaň gelip sorap biler. Indi haýsy habar, haýsy zady ziýan berýär. Ýani ziýan berýär diýen reaksiýa berýär. ABD faizleri, faiz diýelim şo herki Fed, FOMC ýaly habarlarda bolýan zatlarda dollar güýçlenýär. ABD enflasyony, enflasyon dollar hemişe däli kä halatlarda däli hemişe güýçlenýär, okýan belli bir möçürde güýçlenýär. Faiz indirimi beklentisi, ýani hemen şular köpüten ýazyp alym, şonu nokawtyn ýadyndan çykar diýip ýöne olary men türkmençe düşünüp bilmädem, manysam ýok da indi. Faiz indirimi beklentisi. Gyzyklanmaň, skitga girmesi ýaly. Hisse senetleri diýilen bölüm var. Hisse senetleri ýani Amerikanyň, Türkiýanyň olaryň uly dereceli firmalaryň hisse senetleri we altyn käbä gowy reaksiýa bilýär. Jeopolitik riskler esasan belli bir ýerde yer titremesi, belli bir ýerde bir zatyň bir tokoý bir zat ýaly uly dereceli bir zatyň ýanmagy ýa-da bir ýerde bomba ýarylmagy ýa-da meselem şu Eýran bilen Israil uruş başlandy, altyn çöküp başlapdy ýadyňyza düşýän bolsa şol jeopolitik risklerden näme bolupdy? Altyn ýaly önemli zatlara talep artyp bilýär. Belli bir möçürde artdy, belli bir möçürde azyryp bilýär. Aslında uruş başlan ýagdaýynda altyn galýar. Şu korona döwri ýadyňyza düşýän bolsa altyn uçupdy. Pawn uçupdy. Iň uly derejelerini ýetipdi. Bitcoin barda wapşe gürläp oturjak, hemmekşe milýardyr. Onuň şondan ýaňa altyn ýaly önemli ýatyrymlara talap artýar. Şol ýagdaýlar jeopolitik risklarda. Onuň näme bolýar? Geçen ede guruşdan hem şu altynyň bahasy çökdi. Aýdaýyn. 3-nji dünýä uruşy başlama gorkusy döredi. Täze Eýranyň prezidenti öldürilipdi. Onuň şondan ýaňa Russiýa, Eýran, Hytaý ýaly uly dereceli modern ýurtlar, ýagny iň öňde gelen ýurtlar elindäki altynlarynyň, ýatyrymlarynyň köpüsini satyp ýaraga ýatyrdy. Ýagny o da altynyň arzanlamagyna çökmegine ýetirdi. 4.000'dan 3.800, 3.000 katy az derejelere düşdi. Hatda 5.000 togurulan düşdi diýsem bolýar. Şonu bilen adamlar uly dereceli pul gazandy. Ýagny şu habaryň öňünden boljagyny bilen adamlar, ýagny şu Eýranyň uruşyny başlaýan bilen adamlar şondan aşağı taraply pozisiýa açyp köp gazandy. Şolary da ýurtlarym, ýagny uly dereceli ýurtlarym öz elindäki altynlary, ýatyrymlary satyp ýaraga ýatyrdy. Şo saýda altyn düşdi. Altynyň düşýäni pikir edenler altynyň düşmesinden pul gazandy. Ana habarly okap bilmek şeýle gymmatdy. Düşündiňmi? Men biraz garşyk düşündim. Täbi bu Fed dedi, faiz dedi, ondan soň
enflasyon idi. Men bular türkmençede sözünü manydymy bilemok. Näme düşünürjegimi bilemok. Onuň türkçede düşünýän, eger düşünmedik bolsa Google Translate'den daha etdirsen gydyklanma diýýär. Dal boýap bile. Näme gydyklanma öyle näme daha da var. Onuň ýöne zatdan habar ýekezini ulanmaly. Men ýaly uly derejeli ay özüme öýenler pikir etýän ýöne uly derejeli traderler ýa profitable tile ýa da köp wagt berýär şu iş bilen gydyklanyp gelýän traderler bilýän zady habar aýdylar aýdylmaz ýagny bolar bolmaz gönsdelka girme ýatyryp aýlaýarlar. Ýagny belli bir ýerde habar boldy gön long pozisiýada short pozisiýa açylmaýar. Açan ýagdaýynda siz tamsyk bolýarsyz. Näme üçin? Sebäbi habaryň başlasada näme reaksiýa berjegini bilip bilmeýän, grafika näme reaksiýa berjegini bilip bilmeýän. Şoň üçin bir habar boldy diýip gönsdelka girseňiz ýitirýäňiz. Minus'a gideceğiniz. Şoň üçin başta başta minutlarda yani ente grafika bir haber geldi. Aydyldy haber. Bu 10-5 minut onu her türlü hareket etdi grafika. Hem long hem short her türlü adam käbiri long gerek, käbiri short gerek, käbiri biasya, käbiri sellasya. Onuň şoýalyk ýagdaýlarda näme bolýar grafika näme etjegini bilmeýär. Dengesiz hareket etdi. Onuň şoň üçin başyndan näme etmeli? Habaryň dadyny görmeli. Ýagny aktual forecast previous. Näme ýyl netije getirdi? Ýani gaýtşymyň hasaplap bilmeli. Forecast'ın aktual deňmi? Meselem official bank rate ederek aktualam deň, forecast'am deň. Yani şu ýagdaýda näme edip boldy? Biraz garaşýan. Ondan soň grafika şoňa näme reaksiýa berýär? Başga traderler şu taýda näme etdi? Alýanmy, satýanmy şonu gör. Onuň teknik analizine göre bir hereket et. Yani belli bir ýerde order block, IFVG, FVG, MSS, Olbel, supply demand tapawut ýok belli bir strategiýany al, barla. Näme hereket edipdi? Şu teknik analiz işleýärmi ýa-da işlenokmy? Şonu gör, şonu bil. Onuň dogry risk planyň boýunça, ýagny risk planyň boýunça dogry şekilde risk al we hereket et. Boldy. Сделка planyna göre dogry riskiň belli boldy. Grafikany hemişe dat etmelimi? Ona maýdy. Ýagny şu habarlary hemişe barlap durmalymy? Ýok. Men ýagny сделка girmeden turýan ýerden turdum dat etdim eýle-beýle. Belli işlem edip bolandan grafikada analiz edip başlaýar boldım. Başda şu forex faktoryny açýan Google'dan. Açandan şonuň 18 iýuny bugun habarlar görýän. Ay köp habar ýokmy? Ay böyle normalny. Men maňdaýan berip biljek habar barmy ýokmy? Görüşdirýän. Ýok bolsa açýan birja broker boldy. Сделка dikidi berýär. Ýöne esasan şu taýda habarlar bolanydy. Meselem 7.30 ýer, 7.30 aýdylja habarlar görýänmi? Men 7.30 сделка açmaýan. Bolmana 8 bolmasyna ýa-da 9 bolmasyna garaşýan. Habaryň aýdylan wagty сделка açmaýan şu habar maňa peýdaly bolsun, ziýan bolsa men şol wagtda сделка açmaýan. Bolmana 5 minut garaşýan. Sizem şeydim. Öz riskinizi betellersiňiz. Geçeli gammatly temalaryň eýlekine. Yakup babaňyzyň size etýän öňürli kömeklerinden biri boluplar. Trading dünýäsini Yakup baba diýip tanalýan. Indi indikator näme şoňa geçeli? Indikator gysgaça aýdanda grafikany öz eliň öz gözüň bilen analiz etmekdäle indikatorlaryň ýani trading view'da ýa-da başga bir zatlaryň özüni analiz etmeli. Yani senin görmeyen zatdan ya da görmek istemeyen zatdan olaryň sana görkezmesi. Mesela indikator bolmasa biz näçe fairwall gep bellemeli? Almaly şu taýdan basmaly. Ondan şey edip çekmeli. Şu şey edip bar näme görýän fairwall geplerimiz şey bellep durmaly bolar. Egerde indikator diýilen zat bolmasa. Anfat mi?
Her gören firewall gapyň şeýdi belleje bolsaň ýa-da şuýda order block bar. Her gören indikat we order block şeýdi ýeke-ýeke belleje bolsaň anpatmy? Däl. Indi şu taýda näme ara girýär? Indikatorlar. Indikatorlar şu kalamyň ýanynaky ýokary tarapdan strelkadan tap bilýäňiz. Basýaňyz şoňa. Şuýa bassak bir topar indikator çykýar. Meniň favorilerim bular. Ýöne sizde näil çykar, şular çykar bir topardan. Ene şu taýda görýänliňizdi favoriler kysmyna bölegini durýanlary alyň, ýazyň şu ara bölegine adyny ýazyň, başyny ona soňra dowamy gelin. Şolar ýazsaňyz şular esasen gerekleri. Endi men size açyk görkezýän şulary. Biram mara şu liquid swing tip duran mara şunu alym. Şunu hökman gerek bolar. Ne? Indikatorlar bize näme ýaraýar? Görýärmi? Şu taýda şu atkyrada görýän bolsaňyz 5 tane indikator bar. Ene şularyň hersi her zada ýaraýar. Indikatorlar egerde trading buýugyň premium görüşini almasaňyz, diňe 2 tanagyny açyk ulanyp bilýäňiz. Hani şuraya göze basaýyn. Hani diňe 2 tanagyny görünür ýalyk edip bilýän. Ýöne egerde premium alsaňyz hemme indikatorlar ulanyp bilýäňiz. Ni ýowaş-ýowaşdan düşünýän. Liquid swing diýen lux algo bize liquid böleginiň şu wagtky bahasanyň güýjüni görkezýär, potensial güýjüni. Hani meselem şu wagtky destek böleginiň, ýagny support böleginiň güýjüni bahasyny görkezýär. Berde şonu, berde resistance böleginiň güýjüni görkezýär, ýagny swing aýyň. Berde hemmesiniň şeý liquid swing böleglerini görüp bilýäňiz. Egerde şular ýeke-ýeke çyzmaga ýartanýan bolsaňyz, alyp size gulýan indikator. Şunu alýaňyz açýaňyz, trading güýündi. Eýem göni bar swing aýlar, lowlar, fairwall gaplar, order blocklarynyň smart money konseptleri häzir onuň görkezjek. Görünýär. Ana meselem şu fairwall gap men çyzmadym, şu indikatoryň özü görkezýär. Görýärmi? Hem indikator, şu indikator bu FVG, IFVG, NEPA samyňky bize fairwall gaplar görkezýär. Liquid swing syňky, lux algonky bize swing aýlar nokotlaryny görkezýär. Haýkatçaýdan şolar ýaly. Bol ana ýöne men size bir daha aýtjak. Şunu ulanmak gowuzat, anzatdat. Yani hemme zada arkaýyn grafikada görüp bilýäňiz. Grafikany doglaçaýyn, hemme zada dogry görünýär. Size çyzmak gerekmeýär. Ýöne özüňiz çyzjak bolar. Başta şular ulanyň, gowy menen başta ulanýardym ýöne. Özüňiz çyzýaňyz has peýda bolýar. Sehi özüňiz çyzsaňyz, indi beýniňiz belli bir möçürde ornaşdyrýar şonu özüne. Gaty beýniňizde gaty oturýar şol. Ondan şu saýda ondan var indi gözüňizde göni swing nokotlary çyzylyp başlaýar. Siz çyzmakaňyz, grafikada çyzmakaňyz gözüňizde çyzylýar. Gözüňiz göni gap bitişýär şonu düşünýärmi? Şonu özüňiz çyzsaňyz has bolar ýöne. Ay borlay Yakup näme diýene kelläň masalan diýen bolsaňyz açýaňyz, ana liquid swing'i düşünürdim. Liquidity böleglerini görkezýär. Yapdym mını. Firewall gap görkezdim. Indi order block. Ene görüşüňiz ýalyk men näme diýedim? Berde ulanmadyk order block, ulanlan we ulanmadyk order blokları aýry-aýry görkezýär berdim. Ulanlan order bloklaryň ýygynak çyzgylary görkezmeýär. Ana hemmesi ulanlan aýýan alynan. Ýöneteleden şu order block alınmadı kadar edipdirmi näme? Şunuň öňkü öňkü bolan jün görkezýän. Bu ena iň soňky order block hukmyny görkezýän şu, ana şu middle point'ini görkezýär. Ýokary derejesini, aşağı derejesini hem zatyny görkezýär. Öýdüm biriş order block diýen, näme order block? Bir minutlikda bar eken o taýda. Garaşy şuraya ýaly. Ýöne bilerin dogrulygy näçe prosent edil 100% da däl. 70%, 60% bilerse 100% order block tapyp görkezip bilmeýär. Meselem aslında aljak bolsa alsaň order block. Swing aýna kody. Swing global kody. Ana belleje bolsa aslında şunu bellemeli aslında tag boýup ýöne şunu bellemedir. Aňyr kıymelepdir sansyk. Aňyrda o taýda order block bar. Garaşy şuraya ýaly.
order blokları we killzone we indikatorlar ulanmak yerine özüňiz öz gözüňiz bilen taýlap tapyp tursaňyz hasyga bolar sebäpler toly ken gowy işlenok. Ana order blok diýip tapjak bolsaň şu taýda bar. Sfinkayna okudy. Sfinklavna okudy. Ana alsaň order blok. Ana bädi de bar. Şu taýda order blok ýok. Nämesin order blok hasap etdim ben şoňa haýranlyk alsaň order blok. Alsaň order blok. 3 tane order blok tapdym şu ýerde. Bu talpa ýokmy? Başga ýerden bir order blok öküzdi. Ana gara şöyle order blogyny öküzdim. Bu indikatorlaryň öz arasyny bir näçe görnüşi bardyr millet ene her türlü ýagny şu order blogyny öz içinde million zana görnüşi bar. Her hili käbir gowy işler, käbir erbedi işler. Meselem şu order blok fandyr bar ana. Men şu favorilerimdäki. Şol belki gowy däldir. Yani belki başka bir order blok tap bilýän gowy indikator bardyr. Onu özüňiz gözläň tapyň. Meňem bir wagtlar bu näme? Bu özümiň bir wagtlar ýazan indikatorym diýen bir da kän gowy işlemedi. Indi order blok indi geleliň meselesine iň gowsyna. Loksal smart money konseptleri. Meniň size şuň üçin öwrüdüm zatlarymyna. Change of character. Trend ütgümesi MSS. Break-offs. Structure. Boss. Arnmasy. Ondan soň aşağı taraplan change of character. Ýokary taraplan change of character. Equal high. Change of character. Equal high. Equal low. Her türlü smart money konseptine değişli. Hemme daha da görkezýär. Bular men çizmedim. We order blow tapýar. Order blow tapýar. Ene size hakyky order block istemeden ha. Al gulýala order block tap berýär. Order block tapdyrana hepdeniň iň ýokary ýeri. Week high. Hepdeniň iň ýokary ýerini görkezýär. Liquidity bölegi ökmünde ana güýçli dereceli low diye güýçli dereceli support bölegi diye şu taýyk gelse ondan ýokaryky derde i plusan bari bir wagtlar order blok ökmünde işlenýär. Görýärmi? Size bossy change of character onu bellemek gerek. Order blogu da ştap beri. Ana change of characterler equal low, equal high. Equal low, equal high beýle gymmatly temalar öýtmedim şonu düşünmedim ýöne. Belki düşündüğün videolarda. Boss, change of character. Ulu wagt aralygyna ýetjene näme ütgüýär? Bir saatlyga meselem. Bir saatlykda näme ütgüdi meselem? Şonu soraýaly. Bosslar, equal high, change of character. Ulu dereceli boss. Her türlü zady görkezýär. Ana ulan oşraýar batlar. Gerek bolar. Peýdali. Loksal gonu aýraly bir de ICT killzone'lar. Häli görkezenim bar. Killzone'lar temasyny düşünmedim. Bana ýaçylmady. Ha. Ana bilerim killzone'lar. Geçeýin 5 minut var. Ana. New York, New York. Gara şoýaly. Bolly. Indikatorlar sizin öz başarýan, ýagny özüňiň analiz edip FWG, IFWG, order block, MSS, boss, change of character şolar tapmamaňyza, ýagny şolar tapman onuň saňa tap bermesine ýardym etdi. Ýagny şu indikator ba ýerine seni analiz etmeňe gerekmeýär. Özüňi saňa long, swing high, swing low, boss, all böyle şolar düşünüp berýär. Gysgaça aýdana şolar. Nereden ol ýazgylar? Ha. Gelennelik mesele. Hepdeniň açylyş boşlugyny nädip bulanmaly? Bir haýyş dilen üçin düşünýärem. Geçen gezek videoň goýan günüm hepdeniň ýapylan gününden videoň görüp bolansaň hepde açylypdy. Hepde açylanda ýokardan açyldy.
Yani hep de yapıp kaldı. Baka şu taýyga geçeni gelli. Yapılacak wagt şu taýdatda. Ondan okuwçylarymdan biri gelip ha işte şeýle inniki videomda şunu bilersiň şonu näme etmeli näme göre guramly. Indi muňa hepde soňy gap diýilýär. Yani fairway gap ýaly bu da weekend yani hepdilik gap. Gap diýenim boşluk diýilýär. Gap diýip İngilizce aýtganda. Zaten Forex, indeks ve şoňa beňe CFD diýilýärdi. Hisse senetlerini, datlaryny, Bitcoin'in nümünde şuraya Bitcoin'ni bolýarmy, käbak bolýar. Şuraya ýagdaýlar, yerlerde dörýär. Sebäbi grafika ýapyk wagty esas habarlardan ýa-da ýa-da belli volatiliteň döremesinden ýa-da ýa-da altyna arz ýa-da talap gelmesinden ýa-da men altyndan etýän üçin altyndan düşünürýän. Altyna arz ýa-da talap gelmesinden ýa-da baha artybam bilýär, azalybam bilýär. Ondan şo ýagdaýda baha meselem öň näçe ýapylypdyr? Şuda 4219-da ýapylypdyr, dogry dälmi? Ondan näçe açylypdyr? 4261-de açylypdyr. Arada boşluğu görýärmi? Ondan şo boşlugy näme etmeli? Gap näde peýda bolýar ondan? Gap fiil boşluğun yapılmasy. Men bulary ýazjak. Şu özünü, yani şu boşluk aralygyna weekend gap diýilýär. Şunu fairway gap ýaly alyp bellämeler. Şu weekend gap. Gap fiil şu boşluğun yapılmasy. Şu aşağıdaky bellenme. Iň bilinýän tat şu. Baha hemişe bolmasa da gay halatlarda ýygyny dönüp şu boşluğu doldurýar. Ana näme edipdir? Görşüňiz mejbur şular bir aýraýyn. Silge boşlukları. Ana görşüňiz ýa näme etýär? Şu gapyň öňkü swinglowuna gelýär, dolanýar. Şu taýyga çenli retest etýär. Retest etýär diýen dolanýar, polny doldurýar. Şoňa gap fiil diýilýär. Şu boşluğun doldurulmasy. Ondan näme etýär? Ýokary tarapdan gidipdir. Indi hemişe ýönüp bu gap fiil bolmaýar. Hemişe hemme gaplar yapylýar diýilýär zat ýok. Gap diýenim şudur, başga zat aýtmak. Güýçlü trend bar bolsa, gap gaty güýçlü habardan ýaňa dören bolsa, meselem bir Fed ýygnagy ýa-da Fed'in başlygynyň bir gurulmasy ýa-da Trump diýilen dalbagyň gurulmasy ýa-da geopolitik bir ýagdaýyň bolmasy ýaly bir sebäpden ýaňa bolan bolsa we agyrylyk gatyl bolsa, edil şular ýaly gapy hemişe dönmeýär. Hemişe ýygyna dolanmaýar. Hemişe şonu dolup bilmeýär. Trendin şoňa güýçi ýetmeýär. Trend şo dowamlylykda hereket etmeýär. Mejbur bolýar. Yani ýokary tarapdan giden bolsa, şol ne aşağı tarapdan gitmeýär. Şo gapy dolup biljek derejede aşağı gitmeýär. Ondan gap hemişe ýeköňe bir signal bolmaýar. Ýa-da bir konfirmasiýa bolmaýar, ýa-da bir şunu strategiýa edip bolanýan dalbaýoklar bar. Kim bolanýan, näme düşünýän düşünemek gerek. Bu hiç kaçan ýeköňe strategiýa bolup bilmeýär. Dalbaýok bolsa strategiýa edip bolan. Ondan o dalbaýoklar ýaly bolmak, buna strategiýa ýa-da confirmation ýa-da konfigurasiýa edip bolanmak. Batyrýar bolar. Bu sebäp dogry bilip bolmaýar. Hemişe dolanyp dolanmajak. Meselem şundan şuda ýokarylykdan gidipdir. Kim bilip bilýär şonuň şutaýdan şu ýokardan şu aşağı çen diýip biljek. Bilip bolmaýar da öňkü hepdilik boşluklaryna gidip görkezýärmi? Hepdilik boşluk meselem barmy şu taýlarda. Hepdilik boşluk ýokmy normalny? Ana meselem şu taýdan aşağı tarapdan bolupdyr. Ýöne göre inniki şemde şoňy şo gapy doldurupdyr meselem. Gäy halatlar doldurýar, gäy halatlary doldurman gidip berýär. Ana meselem şu taýda şeýle. Gysgaça aýdanda gaplar hemişe doldurulýar diýilýän zat ýok, ýa-da doldurulmaýar diýilýän zat ýok. Swing high low hukmyny ulanyp bolýarmy? Hawa ulanyp bolýar. Destek direnç, yani support resistance hukmyny ýa-da liquidity bölegi hukmyny ulanyp bilerdiň. Ýöne o da günü
Şu günün için rulap bilmeýär, ýagny birinji gün sizde grafika açyldy. Açylana men şunu likviditedi ulanaýyn. Aşağı tarapdan ulanaýyn. Zat oraya pikir etmek. Baha şuday gelenine aýrylanyň soň, ýagny şuday için täzeden şu weekend gebin aşağı için täzeden gelen soň näme reaksiýa berýänini görmek sebäpdar bolupdy. Eger şuday için gelen soň liquidity webini alyp ters tarapdan boğusu MSS etse, şu da size o konfirmasiýa bolýar. Ya gatyly dereceli liquidity bölegi. Gaty gymmatly liquidity bölegi. Hepdelik liquidity, günlük liquidity, ýagny bir günüň iň ulu dereceli ýeri, ýagny iň ulu dereceli swing nokudy, swing halo, hepdelik hem şol ýaly, hepdelik ýeriň iň ulu dereceli swing halo, gaty gymmatly liquidity ýerlerden biri. Bulanyň şol ýaly yerleri. Iň gowet bolýar. Hepdenin başyna grafika açylan güni ilkinji 15-60 minutyň içinde grafikanyň ýoluny seret. Seret. Ýene bak bir şey, şu grafika açylan stelka giren adamda şu 3-4 ýyl bäri trade edip gelen hiç nähili şuň içinli grafika açylandan, ýagny hepde açylandan stelka çyk görmedim. Oraya pada etmedim. Men bolmanda London'a girem. Asya'da da stelka girmek men. Onu ýöne gad etjekler üçin ilkinji 15-60 minutyň içinde grafikaň ýoluny gör, bakan ýol näil gitdi. Onu GP, ýagny şu boşlugy doldurmaga çalışýarmy? Ýa-da çalışanakmy? GP'ň tersine, GP'ň şol meselem ýokary tarapdan açylanlarda ýokary tarapdan hereket etmeye dowam etýärmi? Dene şoň bagly. Onu çeýinkälerden support resistance, anaçan grafika, oraya batlary ýuwaş oturdup işläp gidiber. Teknik analizden işläp oturdup gidiber. Ýöne beýdip Asya seansynda grafika da teknik analizin gowy işlemi. London'da ken gowy işlemi däbi. Bular ýaly wagtlar Asya ýatay wagty. Ýagny grafika ne aşağı gidip gelýär, ne ýokary gidip gelýär diňe akkumule edip durýar. London manipulasiýa wagty. Manipulasiýa wagtynda sen ýokary tarapdan girsen, howy ýokary tarapdan gidip gelýär. Ýöne şu wagt seni aşağı gitdi, seni stop etdi, ondan ýokary tarapdan gitdi. Manipulasiýa. Şoň üçin New York'da stel kaçmak size hamisha gafga bolýar. Biram habar bar wagty stel kaçmak. Yani habarlar näil hasaplajagyny, habarlara täsir nädip biljegiňizi aýtdyma, şolary hasaplap şoňa görä stel kaçyň. Düşündiňizmi? Ve habar bar wagty, manipulasiýa bar wagty siziň teknik analiziňiz pogoý yaramaýar. Ferden men 3-4 ýyl trader bolup aýtdym, siziň teknik analiziňiz pogoý yaramaýar. Şuraya manipulasiýa döwrü diýdi. Şu manipulasiýa döwrü geçençe siz oturmaly bolýar. Etip biljek adyňyz ýok. Şu wagt biram size şunu aýdaýyn, bilýän bu video köp uzun gitdi, şunu bilip goýun. Şu günlerde köp adam öz strategiýasyny taşlap başlady. Ýagny öz strategiýasynyň üstünde işleme başlady. Sebäbi köp adamyň strategiýasy işlenok. Hudaýa şükür menkler gidipdi. Mene ulanýanym order block GFBK liquidity sweep boldy. Biram MSS. Anno, men trendin dowamlygyny görýär, trendin tersine görýär, stel kaçman görýär, order blockdan giren esasan. Köp adamyň stelkasy we analizi işlenok. Analiz dogry çykanok, take profit bolanok, stop bolýar. Olara mannak strategiýasyny ütgetdi. Başga strategiýa geçýär. Onuň geçýär bolýan, onda da gowy netije alanok. Şu wagt soňky 2-3 aý bäri köp trader işini taşlaýar. Edede gelenok beýle. Uruşlardan ýa-da Trump'dan ýa-da Eýrandan ýa-da zatdan ýa-da ondan ýa-da mundan ýa-da näme bolýar? Grafikada diňe oýnapdy, diňe manipulasiýa bolupdy. Trump biz Eýrany bombaladyk diýe Eýrany ýok etdik diýe Eýran biz Amerikany ýok etdik diýe. Trump Eýrany ýok etdik diýende gold galýar, Eýran Trumpy ýok etdik diýende gold aşağı düşýär. Näme etjegini bilen o grafika şol ýagdaýlara näil haýsy habara näil reaksiýa berjegini bilen o feýi o habarlar ýygyme gelýär. Häzir Trump gyýyk wagtyň içinde prezidentlikden aýrylýar. Şo prezidentlikden aýrylmamak üçin elinden geleni edýär. UFO'lar tapdyk diýdi, ýagny şu kosmosda ýaşaýan jandarlar, bizden daşgary dünýäde ýaşaýan, bizden daşgary şu kosmosda ýaşaýan jandarlar bar diýip olar tapdyk diýdi.
olary izolap berdik diýdi. Hani tapan bolsaň gorkak diýen, gorkak bilen ok. Ýa-da ölümsizligiň usuly tapdyk diýçine bile habarlara çykýan zatlar şular adamlar men beýdip özümden tapmadım etme. Ýazyp görüň Trump ölümsizligi tapdym diýip. Çykar habar gülüp ölersiň. Ölümsizligi tapdym diýe, onu tapdym diýe, muny tapdym diýe. Prezidentlikden aýrylmajak bolup her döwürde bakanala pokgawçy. Ondan şo da grafikada uly derejeli volatilite köpelmesi we manipulasiýa köpelmesine ýetirýär. Ve şondan adamlar ýokary tarapdan istelkaçda stop bolýar, aşağı tarapdan istelkaçda stop bolýar. Şonuň üçin biraz sabır edin. Сделкаңа işleýär. Siz özüňiz sabırly şekilde, disiplinli şekilde hem işe psihologiýaňyz oturdup, duýgularyňyzy öçürüp şoraýalyk сделка açmaga dowam edip gitseňiz, stop bolarsyňyz. Şu onsoň köp adam stop bolýar. Menem stop bolýarmagdymma, menem diňe tek profit bolamok. Öňe sabır edin. Şu grafikada dogry konfirmasiýa garaşaň. Mesela men order blokuna сделка giremok. IFVG'den giredim, ondan giredim, ondan giredim. Böyle IFVG'lere men manipülasyon edip durmaya. Mesela şutada şu IFVG'den giretmeli diyeli. Yani firewall gibi ortasında çeni gelip dur, middle point'ını geçip duruyor. Şu tayda men neye bitken giremok. Order blokami yok. Onu giremok. Neyim şey? Sebebi menin karışıkladıma birinciden şu tayda order blok. Berden girsem hem çünkü garantiyalı bolýar we order blok. Firewall'ge bana şuraya ýaly. Middle point'ını geçen soň şonda da şu IFVG'nin tersine etdi. Ondan ýokary tarapdan dörden firewall gepler bar ana. Şu firewall gepi. Alya on üniversite gitdi. Görýärmi? IFVG da manipülasyon edipdi. Ondan doğru ve doğru ýagdaýda men ulanýanym ene order blok. Order blok bilen jigide wan töwür ýaly gorkitdim. Ondan gowuzat order blok ulanyn. Men ulanýan order blok başga da bilen strategiýa, başga bir strategiýa ulanmakmy. Ente bilýän köp strategiýam bar. Häzirde olardan birini düşünjek. Ýöne maslahatym şu wagt bir A+ setup diýilýän, ýagny hem order blok, hem liquidity sweep, hem boss'un alınmazy, hem MSS döremesi, hem FVG, hem IFVG şoraýalyk hemmetiniň birleşmesini tapýan jaňyz garaşyň grafikada tansyklýarak seredip oturuň. Seredip bolugmy? Hemmesi birden döredimi? Gir, uç. Sen saklajak zat ýokunda. Ana şo ýagdaýda stop bolma ihtimalyny ýaman azaltýan. 100%lik stop, 50% stop bolma ihtimalyny 10% şeň düşürýän. Sen hem order block bilen bilseň, hem liquidity sweep bilen bilseň, liquidity öýdem 50% 60% win rate bolan strategiýa, order block 80% win rate bolan strategiýa. Onuň üstüne de biram IFVG'ni goşsaň, o da 85% win rate bolan strategiýa. Onu pikir ediberden şunça win rate bolan strategiýany birleşdirip bulansaň, stop bolma ihtimaly näçe prosent bolar? Gıykaçaydan şoraýaly. Şimdi geleli en soňky temamyza supply demand stratejisi video 100%, 90%, 90 minuta bolan videolar. Şimdi supply demand'ini bitirelim. Baharda daýyrjak tümlesine rezil 49 çizim. Supply demand stratejisi näme? Supply demand stratejisi näme? Başta geçeyim. 15 minutluğa. 15 minutluğa geçelim. Yani şuraya yaklardı. Belli bir yerde näme döreýär edipdim? Boss döreýär edipdim, doğru değil mi? Bu näme? Boss döreýär edipdim. Indi supply demand stratejisi bize şunu aýtýar. Grafika belli ýagdaýlarda galýa düşýär. Düşen ýerine bir boss döredýär. Häzir onu bellidik. Ondan şeýle gelýär, ondan aşağı gitýär. Gidiberýär. Tapagy ýok. Indi bizi gyzyklandyrýan şu boss ýerini alýas, belliyaz. Сделка girýärmi? Girem. Ondan näme edýär? Şu bellilen boss ýerimiz bar, breakout structure bölegi. Alynnaşaly. Ondan şonuň ýokary gidip şu boss bölegine täzeden dolanmasyna garaşýar. Dolandymy?
Bolly, başka da gerek gel. Al sana, bu neçe prosent bir neydi vardı? Şurada 80-90 aralık şurada. Doğru yatmışım. Yani 70 aralık, 80-90 aralık. Onu ne edeceğiz? Belli yaz prosent kay low bölümünü. Bir liquidity al sana, başka ne gerek sana? Hatta şu taygan degenler şu 100%. 100% degenler şu taygan. Görüyor musun? Al sana supply demand stratejisi. 80-90 minut aralık var şu. Short taraflayın pozisyon basıyoruz. Onun uçtaydan short taraflayın bir pozisyon açacağız. Bollu. Supply demand stratejisi kısaçaydan şu. Buna başkaça TikTok'da da hatta şu an alşemist masanlara oraya stratejide diyorlar. Yine kısaçaydan supply demand. Ana belledik. Take profitimiz. Bula take profit 1. Bula take profit 2. Stopumuz 2.21. Al sana gulyalak strateji. Al sana gulyalak pozisyon. Al sana gulyalak iş. Oluyor hem işe yani her vakt bolyami bolanak. Bolya. Yani ay bolya da yok. Bolya min can back testin ettim. Hem işe diyeyim ay. Yürü köp vakt bolya. Yani günün içinde arası 4-5 tane, 3-4 tane A+ setup'ta bolya bir şeydi. Mesela anaki halatlarda şuraya aşağı taraflayın boğaz törüttüre şu boğazda dolanıp kelimendir mesela. Ki halatlarda bolmuyor. Yönü bolun vakti başkaça oluyor. Bolun vakti katı oluyor. Mesela hadi yaz şunu boğazı belledik. Devam ediptir. Geliptir. Dolanıptır. Aşağı taraflayın. Yani yukarı taraflayın var. Hava. Yukarı taraflayın bir boğaz törüttüre geliyor geçiyor. Ondan sonra tezden şuna dolamasını arkadaşlar. Aşağı taraftan bir boğaz törütke. Ondan sonra dolanmasına karışmalı oluyorsa belki grafika yapık. Karışadır. Ön kulakta aralarında tapayımızı. Mesele. Ana cana. Kulyalık yerden çıktı. Alias. Belias boğaz böyle oluyor. Öteye seçmesine karışacağız. Yani Ştoydan kalıptır. Boğaz törütüptür. Aşağı gidiptir. Yukarı taraflayın kalıptır. Onun bir şekilde tezden dolanıptır. Ve bam. Şunun sapladımaz kısaca şeyle. Öyle kıymetli. Böyle kelleğine daha çıkarttı. Anlatat. Bunun için metre 5-10 metre kurla oturmaya gayret ettin. Düşün. Ya düşünme ne var zaten. Nazaret bari ya. Belli bir yerde boğaz törütüyor ve şu boğazı tezden dolanmadığına uğraşıyor. Bollu. Her vakti işlemi, her vakti işlemi. Yönü işlem adı o işlem. Mesela yeni bir mesele getireyinse. Mesela şu görüştürüyorsun. Mesela şunu alsak olur. Ana geliyor, geçiyor, aşağı taraftan teten dolanıyor ve bam. Saplaydım. Kıskaçaydığına şu belli bir yerde boğaz dörüyor. Ondan şu boğazı teten test edilmesi bilen şu hata edip bolarımız. Ay bolar. Yani belli bir yerde boğaz dörüyordur. Gelip şu boğazı başta yukarı taraftan geçsin. Yani öz yolu bilen geçsin. Ondan sonra bir şekilde teten şuna dolanıp retest etsin. Ondan gitmek isteyen uğur bilen yolla veriyorum. Yani gidip bilecek uğur bilen yolla veriyorum. Şeydim. Bollu. Düşünmedikleri var orada. Gerisi sonradan. Yani şu an düşünmez strateji değil. Anlat strateji gibi böyle kıymetli.
Ondan muň üçin emädir bir sagatlyp gülläp oturmaýyn, ondan videoga tutýym bolup gitdi. Aýagym uğraday gürläp bara. Ay bolly adamlar başga näme düşünýär, näme aýdýyn? Görüňiz üçin sag bolun. Özüňize sırymyz üçin, özüňize goşanymyz üçin sag bolun, minnetdar. Saptaýdyman strategiýasini hemme zatlary şu günkü videoga gataňmakly. Inniki videoda bir strategiýa düşünürän, 930 strategiýasyny, onuň belki ýene bir strategiýa düşünürän, ýene o belide. Onuň TradingView dol şekilde näde ulanylýar? Onuň haýsy birja broker saýlamaly biziň üçin iň gowsy haýsy? Näde sell kaçyp bolýar, nireler sell kaçyp bolýar? Lot näde hasaplap bolýar? Ol bul şoraýa gatlaryny düşünürän. Bolly, sag bolun görüňiz üçin minnetdar. Videomuz gutardy.